Türkmenistanda pandemiýa çäklendirmeler ýaňy bir gowşadylyp sowda nokatlarynyň ýaňy ýakyna açylyp başlananyna garamazdan salgyt gullukları, döwlet arastaçylyk we keserleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugy, häkimleriň sowda bölümleriniň işgärleri we polisiýanyň sowda ulgamyna gözegçilik edýän bölümleri türlü bahanalar bilen telekeçilere we dukan eýelerini basyş edip başlady. Basışlar köplenç telekeçilerden we dukançylardan pul toplanmagyna getirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji maýda Paýtagat Aşgabatdan habar berdi. Emeldarlar pul talap etmek üçin türlü bahanalardan hyýanatçylykly peýdalanýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Galy bersede dukan eýeleri we telekeçiler häkimetleriň dukanlaryň daş ýüzüne haritlaryň mahabatlandyrylmagyny gadagan edýänliklerini aýdýarlar. Mahabat üçin ýa-da müşteri çekmek üçin önümleriň dukanlaryň daşyna goýulmagyny gadagan edip başladylar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi gurrun berýär. Telekeçiler we dukan eýeleri çeşmemiziň maglumatlaryna görä sowda nokatlary üçin 10 aýda azyndan 6000 manat kredit tölegini töleýärler. Üstesine olardan pul talap edýärler diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirýär. Ýöne onuň maglumatlaryna görä dukan eýeleriniň we telekeçileriň geçirýän tölegleri diňe bir kredit pulu bilen çäklenmeýär. Olar gödäwçilik edaralarynaky emeldarlara hem para bermäge mejbur bolýarlar diýip çeşme aýdýar. Häkimetler tarapyndan görkezilýän basyşlar kiçi telekeçilere oňyn täsir etmeýär. Dukan eýeleri we sowdagarlar görkezilýän basyşlar derarly kiçi telekeçilik bilen meşgullanýan käbir iş ýerleriniň basyşlary çydap bilmän öz-özünden ýapylýanyny aýdýarlar. Şol sebäpden we korrupsiýa derarly sowda bilen meşgullanýan köp sanly telekeçiler kiçi bizneslaryny ýapmaga mejbur bolýarlar. Bu kiçi telekeçiligiň ösüşini pese gaçyrýar diýip çeşme aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşatylýanyna garamazdan altyn asyr sowda bazaryna köp sanly sowda nokatlarynyň ýapylýanyny habar berýärler. Çäklendirmeler bilen bir hatarda ilatyň satyn alyjylyk ukybynyň pese gaçmagy hem telekeçileriň dukan eýeleriniň sowdasyna yaramaz täsir ýetirýär. Ýagdaýlar döwlet dukanlaryna bolsa günü-günden gowlaşmaýar, yaramazlaşýar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi maglumat berdi. Öz çägine koronavirus hadiselerini ikrar etmedik Türkmenistanyň hökümeti dünýäde pandemiýa elan edilmeginden soňra berk çäklendirmeleri durmuşa geçirdi. Günnelik zerur haritlar satylýan dukanlardan daşary ähli sowda dukanlary, bazarlar we sowda diňe merkezleri ýylyna ýapyldy. Karantin döwründe telekeçileriň çeken ýetkileri bilen baglylykda ilat hödürlenen ýeňillikler barada maglumat ýok. Ýöne Türkmenistanda pandemiýadan ozalam ilatyň ykdysady we durmuş şertleri yaramazlaşyp başlapdy. Köpleri görä pandemiýa çäklendirmeleri köp sanly telekeçi üçin goşmaçy urgy boldy. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri telekeçileriň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, galy bersede olaryň duçar bolýan basyşlary barada kelam agzy gurrun gozgamaýarlar.